Menne uzaklığı keyfetip gelýän mi? Çağılara maşgalamda wagt aýyran ok. Men günäkärmi? Men maşgala şöyle diýen aşlaklary. Onda men günäkärmi? Ceren. Yor aşakta ulağımız geldi. Sehetday hellen merjana tuttu. Aman, Ceren, hemmeler gaýtdy. Siziň näme ulaňyz elenokmy? Ulağımız geldi malum. Yani jigimin öýe gidesi gelenok. Ha, näme üçin? Her gün öýde kakam bilen ejem dawalaşa. Şoň üçin gidesi gelenok. Ha, düşündüm. Ýöreň men sizi ulaňyz çelde uradaýyn, ýoksam häzir ene taňyz alad edip başlar. Bolýa şu wada seni tapşyrmadyk kadar ýetýän bulaşyp täňe ýani ýok. Bolýa ýetýän bulaşyp. Öýüňde gaýdy ber. Uy, eme bir tir ýerlen çağlaň finalar bardyr, bir ýer göň gerekdiňiz da. Bolýa, sen hem giýjäň rahat dur. Aman, am gelen oğlum. Sen ýene ýatmadyňmy? Saatdan barym barmy? Hiç olanny bilýän. Näme kaka? Azajyk wagtyňyz bolsa gürleşäýin. Bolýa, geç otur. Kaka, Jereni şu gün okuldan zordan al qaytdym. Bolny tapmadymy? Yok kaka. Molim qaytam ulağa çenli ýollaş boldy. Ha, ona näme boldy? Jeren öýe gidesim gelenok diýdi. Sebäbi her gün öýde dawa bolýar diýdi. Bilýän kaka, siziň hem işiňiz köp. Siz bize gowy watlary alyp bermek üçin, gowy ýerlerde okutmak üçin köp işleýäňiz. Eger isleseňiz Jeren bilen kömek edäýili. Jerenim garaşyp durýar. Am gelen gaýdy. Ge. Kömek meselesinde siz şu wagt maňa ul kömek etdiňiz. Hep bolsa öňüňizdäki dynç güni keme aýlanmana gideliň, soňam akşamlyk naharyny bilejedin eliň. Ejeňe ýatdymy? Ýa-da peňana garaşyp durýarmy? Han ýörmeli? Telefon eleman wagtynda okanmasaň beýle bolmaýardy. Senim televizor görýäň. Men televizor görsem wagtynda okaýan. Siz Aman bilen Jerenin kakasy bolýanmy? Hawa men kakasy bolýam. Molim dün Amanyň ejesini Amanyň sapaklary ýetişip ketipsiňiz bolýan. Sebäbi näme ka? Sebäp soraýanmy? Hawa menem şular okutyn diýip hemme diýen zatlaryny alyp berýän öde. Hawa menim ünsörýän şu soňky çykýan telefonlary çenli alyp berýäňiz. Wah, şu töwerenek çağalardan kim almasyn, kim sinmesin diýip alyp berýänler. İslen zat alyp berilýän, bolelini ýetişdirilýän çağalaryň başaryny köplenç pesräk bolýar. Ýogsa da kemsinmesin diýäňiz bolýan başgalar bäşgal öz çağaňyz pesräk wahalalyny kemsinen okmuka. Siz şonu pikir edip gördüňizmi? Bah, Allah zan, mun ýa sinaglaram bolýan ekene. O nämişle otyp? Ağlap otyr. Eýway. Gülüp otyr. Erkekden göz ýaşy ol. Sümüp barýakam tümlüge el berdiňiz agalarym. Dözmän meni tikenlige gül berdiňiz agalarym. Em bolup ejiz ýüregime dönüňiz ömür geregime. Çalmagy gaty çöregime bal berdiňiz agalarym. Boş gursagma anam goýup akbal gülüp bakar diýip senden bir zat çykar diýip yel berdiňiz agalarym. Näçe öwsem däller galat sizden ýetdi ilki halat. Ýyrtyk jüwä 5-10 manat pul berdiňiz agalarym.
nura çayılly, tüm ýolum. Duydum, kim düşman, kim yarım. Sogaba mätäş dünýäniň tüýs merdisiz ağalarım. Bu ýöneki işçi iki kaçok turgunu maskar etdi. Olar sementli haltalary götürşmäge özleri teklip etdiler ýöne soňa wagt ökündiler. Widiany üstüje görseňiz bodybuilderlaryň bir çaşrak bolan ýaly görnýär. Ýöne näme üçin şular ýaly iki turgun maskara bolup galy. Sebäbi bodybuilderlaryň hemme maşklary diňe myşsalary östürmäge görüpdirler. İşçiniň gündöligi işi bolsa onuň hakyky güýjüni we çydamlylygyny ýokurlandyrýar. Atacan, şu suwly stakanyň agramy ýaşadyr. Olim, 200-400 gram aralyktır da. Stakanyň agram möhümdär. Her kim aňsatlyk bilen götürip biler. Esasy mesele stakany näçe watlap eriňizde tutup bilmegizdir. Egerde atajan az wagt, ýani bir näçe minut götürse, agyrlary duýmaz. Ýöne köp watlap saklap dursa bolin, stakan agyrlaşyp, goluny agyr ynjy duýup başlar. Egerde has köp wagt saklasa bolin, goluna çydap bilmez, agyr we galyryp bilmez. Aslynda stakanyň agramy ütkemeýär. Ýöne näçe köp wagt saklap dursaňyz, stakan size şonça agyr bolar. Egerde problemalaryňyz, gaýgamlaryňyz ognugan bolsa, hem wagt ýanyňyzda götürseňiz, hiç hili dynjalmasaňyz, iň soňunda problemalaryňyz çözüp bolmajak ýagdaýa gelir. İşdäki meseleleriňiz öýelseňiz, hasam meseleleri çuň garasaňyz, durmuşyňyz zäher bolar. Etmez zadyňyz stakany ýere goýup, bir sarym dynjalyp, ondan soň öňküje galan ýeriňizden herekete geçmelidir. Durmuşyňyzyň akymyny, gaýgamlary we meseleleri çözülmese, iň soňam goýup giden ýeriňizde size garaşyp durar. Näme üçin hem wagt öz ýanyňyzda götürüp, ol ýük edilýäňiz. Dün öňümden bir video çykdy. 4 ýaşlanjak çaga 23 fevral gutlap özlerçe bulatlar etipdirler. Häzir gysgaça görüp ödeýin, ondan soň aýdaýyn. 23 fevral. Gutlaýar bardan geliverin. Arkay. Gaýnaň oglanlar. Gaýnaň oglanlar. Geypedin diňe. Indi men bärde çagalar hiç il günahkarlanmak. Çagalar hiç il mesele ýok. Näme üçin? Ýa çagalar görýän zatlaryny TikTok'daky bolýan zatlary görýän zatlar etjek bolýarlar. Bular çaga. Tek näme düşýärlerini bilen oklar, näme etmelilerini dol bilen oklar. Asyl aýdasy bilen zat şu. TikTok diýilende köp adam bulguz bir zat gödöne gelýär. Hemem galmak üçin bir bulguz bir zat esen galýan diýip kelelerine bir zat bar. Menim öz pikirim aýdaýyn. Ýanky çagalardan netijen çykarýarmy? Indi şu wagt köp adam TikTok'a düşýär. Köp adam islew bilen düşýär. Käbir adamlar da geçici islew bolýar, düşmeli müştehine düşýärler. Indi belli bir pikirim ýok, belli bir kontentim ýok düşýärler. Ýöne men şu pikir gollanmak. Eger kontentin dogry bir etmek maksadyň bir adam bar bolsa, adamlar seni dinler, näme üçin dinlemesin? Geljekde öz çagalarymyň tutunmajak bir adam etgerim diýip. Ýanky çagaçyklary da ütköşüp bir misal bolmaly diýip. Bu ýöne öz pikirim, sen pikirine bagly bolsa ýazyp bilersiňiz.